sirgidir. Köp namarda mal verip sen duun dünýä. Gözü gökde, gaýgysy ýok sirgidir. Kan aklyň, onu düşünýän dünýä, ne mertler var ýoksullukda horgidir. Öz ömrüni sürseň elwan aşyratda, soň şirinjan galar uzun hasratda, akmaklar bir ýerde galar gaflatda akyl bolan öz gamyny ýergidir. Ne dogry gelene mehriň iýinlerdiň, ne gelmäne sowgat salam gönderdiň. Hiç paryk ýok senne merdiň namardyň, arslan öter tilki geçer şiirgidir. Peýda dilep gelen dünýä şehrinden, zanyn berip guryp galar gahyryndan, dünýä mardyr, o ýylanyň zehrinden tüý döküler, kanat gyrlar pergidir. Dünýä denir, kim oýnaşly äri bir öpüşde etiň, ganyň sory bir. Ölünden soň şahu gida, bary bir mundan her kim bollu jogun goýurgydyr. Adam oğlu, yalan şeýiniň, yalanyň. Çyn sanypdyr egri bakyp gülenün. Gam çekme, ey dünýä. Her kim alanan karz malyňdyr, ýene gaýdyp bergidir. Magtym oğlu, güýçlüde dağlaşmaň. Hayır boyup şeri işlere ulaşmaň. Ýagşy ýaman sözüm köpdür gülüşmäň. Neçün her kim bilejegin diýergidir.